Ýollan azkem egreminden nalaman. Ýöne boli kötülünden goragyn. Durnalaryň bide kanat galgaman, ogryn ötöründen goragyn. Savalara nowat berjek daňlaryň göz dikdirip atarından goragyn. Mehir çoýjak bu kuýaşly günleriň bahanasyz batarından goragyn. Dişi qala tutunmadyk dilleriň yersiz yere yeterinden goragyn. Öwlenişdim oňlukşak dert bilen. Belalaryň beterinden goragyn. Bağ wagtjasy gögörmeýän bahyllaň betniýetli garagyndan goragyn. Herkes balasynyň başyny sypasyn. Özge elleň daragyndan goragyn. Aýallan wepal saýlayan itleň yersiz üýrýän ýaragyndan goragyn. Dyrnaň össede görüp bilmeýän görüpleriň yaragyndan goragyn. Özüň gora. Özüň ýalka yaradan. Nadanlaryň goragyndan goragyn. Diňe bilibem däl. Meniň bilmeýän hatalarymyň soragyndan goragyn.